Rus propagandisti Vladimir Solovyov'un 12 yanvarda Qarasızlyk ýyllarynda Türkmenistanyny watan gorugyna uruşlarda şol sanyny Rus padşahynyň basbalçy goşunlarynyň garşysyna gadap atdy. Göktepe galasynda bolan söwüşlerde wepat bolan ýurt gorugçylarynyň ýatlanan Hatyra gününde Orsiýetin öz bähwitlerini gorumak üçin diňe bir Ukrainada däl, eýsem öz täsir çägine girýän beýleki ýurtlarda. Şol sanyny Merkez Aziýada hem ýörüýte harba operasiýa başlap biljekdigini aýtmagy köp adamdy alada döretdi. Bu sözler Doğu Amirligi 1941-45-nji ýyllarda bolan ganly helýatçylykly urşa deňleşen Rus-Ukrain urşunyň fonunda ýaşly adamlary tiskindiren bolsa, ýaşlary şol sanyny Orsiýetde okuyan ýa işleýän türkmenistanlyları olaryň enatalaryny, hosarlaryny hem oýlanmagy mejbur etdi diýip odalky diplomat Awstriýada ýaşaýan türkmen ýaşulysy Nurmuhammed Hanow Azatlyk bilen eden telefon gurulmagyny aýtdy. Rus propagandisti Vladimir Solovyov'un 12 yanvar günü aýdan sözleri Türkmenistanyny köp adamyň çetine degdi we ikinji tarapdan türkmen halkynyň ahyryny garaşsyz ýurda eýe bolmagyny uly rol oýnan wakalaryň, hususan 145 ýyl mundan odal bolan söwüşiň ýatlanylmagyna bir sebäp boldy diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Azatlygyň habarçylary ýurduň ilkinji prezidenti Saparmurat Niyazowyň gol çeken karary esasynda bellenen Hatyra günü barada türli ýaşdaky adamlaryň bir näçesi bilen aýratynlykda söhbetdeş boldy. Türkmenistanda Hatyra günü başda. Ýurduň ilkinji prezidenti Saparmurat Niyazowyň karary esasynda 12 yanwarda Rus basbalçylaryna garşy söwüşen gahrmanlaryň Goran galasynyň partladylan gününde bellenýärdi. Soň bugün 6 oktyabra Aşgabatda 1948-nji ýylda bolan ýer titremesiniň bolan gününe geçirildi. Diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä adamlar, olarlar 12 yanwarda öz ýakynlarynyň jaýlanan gonamçylyklaryna gidip ýogalan hosarlarynyň madarlarynyň üstüni töwereklerini arassalardy we bir gowy guramaçylykly bir däwe öwürlipdi. Azatlygyň ýene bir söhbetdeşi baýdylýanlar tasdiklady we owanyň erkek adamlary şol gün üýşüp gonamçylyk arassalamagy giderdiler. Owa ýaşaýjylarynyň içinde sylanýan ýaşullar adamlaryň öňüne düşüp bile gonamçylyklara barardy. Şol gün adamlar gonamçylyklara baryp şol ýerde aýdy okap gaýtmagy adat edinipdiler diýip söhbetdeşlerimiz Hatyra gününiň 80-nji ýyllaryň aýagyna 90-njy ýyllaryň başyna öz pikirlerini aýtmaga gaýrat tapan adamlaryň tagallasy esasynda bellenip başlandygyny ýatladylar. Hatyra günü iş huni edileli bäri köp adam işe gidip ol günü adaty dünýaly kabul edýär diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Anonimlik şertinde urlaşan ýaşuly pedagog 12 yanwarda bellenen Hatyra gününiň ýaşlar üçin, ýetişip gelýän oglan gyýylar üçin gowy taryhy sapak bolanlygyny aýtdy. Emma indi soňky ýaşlaryň arasynda Hatyra gününi bilmeýänler hem gaty kän. Ozollar ýylda 2 sapar, ýagny 6 oktyabrda, 12 yanwarda adamlar paçygaly ýagdaýda ölen merhumlary ýatlap, aýat töwir ederdiler. Indi adamlar eklenç ugrunda başagay, taryhy ýatlaýanlar gaty az. Şol wagtda başga bir raýat taryh bilen gazyklanýan ýaşlaryň hem bardygyny, olaryň basbalçy goşunlara garşy duran türkmenleriň söwüşlerinden habarladygyny, umumy düşünjäniň bardygyny bellediler. Ýöne olaryň sany gaty az. Adamlar odal Hatyra gününde türkmen topraklarynyň Rus padşahynyň goşunlary tarapyndan basylyp alynandygy, köp adamyň öldürilenligi, soň Türkmenistanyň Sowet Soýuzynyň hatarynda respublika bolandygy barada gurrun ederdiler. Diýip mektepde taryhdan sapak görýän raýat aýtdy. Onun sözlerine göre adamlar olarlar Gaýgysy Atabaýew, Nedirway Aýtakow ýaly Türkmen döwletiniň düýbüniň tutulmagy üçin uly işler eden adamlaryň Stalinçilik repressiýalaryň gurbany bolanlygy. Niýas döwründe bu adamlaryň heýkelleriniň ýykylyp aýrylanlygy barada hem gurrun ederdiler. Kitaplarda, jurnallarda, mediada türkmen topraklarynyň goralşy, pida bolan adamlaryň anyk sany, hakykat aýdylsa bezelmän, diňe hakykat görlenilse dogry bolardy. Mektep okuwçylaryndan 10 yanwarda näme boldy, bugün nähili gün diýip soradym. Olaryň 10-syndan 8-si bu soraga jogap berip bilmedi.
deyip adatlygyň başga bir söhbetdeşik hem öz pikirini aýtdy. Ýatlatsak Türkmenistanyny Paçsa Russiýasynyň Merkezi Aziýa sebäpine gurulan basyp ýürüşleriniň çägini Göktepe galasynyň synip, onuň müňlerçe goragçysynyň şol sanyna gala partladylandan soň galanyň içinde galan we gumy tarap gaçan asuda adamlaryň wagşylarça öldürilen gününden bäri 145 ýyl geçdi. Emma bu tarih gün ýurdun öňkü prezidenti Sapar Murat Niýazow döwründe ýurt boýunça resmi ýagdaýda bellenmeli edilen Hatyra güni 2014-nji ýylda şol wagtky prezident Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan sebäbi düşündirilmezden ýatyrylyp pajyganyň bolan gününe däli Türkmenistanyny 1948-nji ýylda bolan Aşgabat ýer titremesinde ýok olanlaryň matam gününe goşulyp 6-njy oktýabrda bellenilip başlandy. Awstriýada ýaşaýan türkmen ýaşulty olalky diplomat Nur Muhammed Hanawyň pikirine görä, Hatyra gününiň 12-nji ýanwardan 6-njy oktýabra geçirilmegini köp adam gollamady. Ýöne gorkusundan dymmaly boldy. Şeýle-de Hanaw ýurtda döredilen çuň gorku atmosferasynyň adamlary giň ýaýran korrupsiýanyň, işsizligiň öňünde hem naraza deň bir ýagdaýa talanlygyny öňe sürdi we Rus propagandisti Vladimir Solowyow'un aýdan sözleri bilen baglykda dören aradalaryň janynyň bardygyny belledi. Onuň pikirçe Türkmen döwletiniň ýol başçylary öz jogapkärçiliklerini unudan meňdeýär. Olar ne halkyň iş, durmuş şerti bilen gyzyklanýar, ne de Russiýanyň Ukrainaga garşy alyp barýan urşuna goşulan türkmen ýaşlaryny howsar çykýar diýip Hanaw adatlyk bilen eden telefon gurrungynyň öňünden aýtdy. Ors propagandasy her zat diýerler. Olar ýaly zadyken ünsürmeler. Esasy ünsürmeler ýurdun umumy ýagdaýyna, ýurdun içindäki esasy sosial meseleler, goşunma, ekonomika, öz ýaşlaryny hemme ýerde okudyp bilim bermeli. Bilimsiz ýurt bolmaz. Ol gitdigiçe dargamak bilen bar, şoň üçin hökman ýanky bilime ünsürmek gerek. Onuň hem esasy ýurduny özüň goramasaň başga tarapdan hiç bir sana bir gorum olmaz, gollum olmaz. Şoň üçin şu ýurduny özüň gorajak bolsaň hem goşunma seretmeli, hem umumy ýurdun ýagdaýyny seretmeli. Diňe bir borbolsuz obýektleri, meçetleri gurup bermelerle esasy ýanky ýurduňa peýda berjek, ýurduny gorajak şol zatlary ünsürmeli. Yaşlara öğretmek gerek, yaşları görkezmek gerek, yaşlar hökman tarihini biler etmek gerek. Tarihini bilmeyen geleceği olmaz. Şoň üçin ýurdun tarihini ýatdan çykarsaň, ýurdun geleceği olmaz. Şoň üçin tarihe hökman ünsürmeli. Esasam ýanky yaşlar bilmeli. Göktepe urşunum, Gargala urşunum, hemme bir tarihte bolan zatlary hiç wagt ýatdan çykarmalylar. Tarihi ýatdan çykarmalylar, ýene öýle gaýtalýan, onuň hökman ýaşlara ýetirmek gerek, öwretmek gerek. Onuň ýaşlar diňe tarihim däl, tarihi hökman bilmeli, ýöne ýaşlara bir iş ýerem öwretmeli. O başga ýurda gidip gazanjak bolup, ýa maşgalasyndan aýrylyp ýyllap çağlarını görmeyen kazanacak olup meşgulatyny eklejek olup helak bolup ýörler. Onuň iň agyr kara işleri berýärler olar ýaly adamlara, ýurtdaşyna. Ondan daşaram. Bu urşa gatnaşyp özleri janyny ýanky helak edip beýdip kazanacak olup öz ýaşlaryny beýdip o ýagdaýa ýetirmeliler. Şoň üçin esasy şu zatlary ünsürip iş ýerini döretmek gerek. Adamlar ýurdun içinde iş ýeri bolsa, maşgulatyny ekläbilse, başga ýurda gidip kazanacak bolmaz. Şoňa ünsürmek gerek. Bu ünsürmek gerek diýemde bu haýyşdäl. Bu döwlet ýolbaşçylaryň borjy. Başarmayan bolsa başarýana ýol bermek gerek. Hormatly dinleýijiler, bu Nur Muhammed Hanawyň pikirleri. Egerde bu meseleler boýunça siz hem öz pikirleriňizi aýtmak isleseňiz, adatlygyň mikrofonlarynyň siz üçin hem açykdygyny ýatladýar. Gepleşigimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun.